Soňlanmayan hekaye. Yok bolsa işten. Atılmış. Elin yüzün karnına ne mollu? Ben Ömür oğlum. Vaktana ne mollu? Ömür beytme oğlum. Ömür. Ay, vay Huday. Ne mollu Kadriye Hanım? Atılmışsın yankı vursun etini oğlum. Ne olur öydüyen geliyorum ödün eti. Kurbanlığın tamağını ödüm sırsak diyen mollu. Kan görün vatına da onu elinden koyverdi. Sana vur vursa can hovluna cenap ömüre düştü. Ey Huday. Zanavarı haram öldürecektik eyvanı. Doğrudan allak. Sen sorama menem aytmayın. Ova. Bolýa men taýlanayım. Ol ya oğlum. Hagiz, Zekiye, Hagiz. Seyretsenizler. Dersini yüzdüler mi? Akmağa serettiğiniz lan. Hova arkayın geliver dersini yüzdük. Şimdi sen edegin. Hagiz, kan. Vah ululuğum olmadık diysenim. Kassap bolaysın sen. Vah gününe yanayım. Seyret. Bollu mu inlaşma kassap he? Senden bir kassap bu mu? Dört bana bekle. Deli diysenim deli. Sıkım tut ya. Bunlar öyle sağalan getirdiler. Ey tanrım hedil verdiler bunlara. Hagiz bekle ya sana. Koy tutulan öyde keyvanı. On son çöp olur. Seyret. Öýlenýän ýigit ýagdylar niçik? Bay bow agam. Pençeň giyip gördün mü? Hova. Hani menem bir göreýin. Bäriň öwrül. Eyinnin oğlum. Hova gelişdimi? Huday gözden nillen gorasın oğlum. İçi gowolanın daşı erbet görünmez ahir oğlum. Huday hemişelik bagyt bersin Ömercan. Hudaýyň söýýän işine diýen oğlum. Avray bilen alkış alıp maskala gurýan Ömercan. Inni ölsem marmanım ýokdur. Ýöne men dinle oğlum. Aýtjak zatlam unutma balam. Ýan ýollaşyň söýgün. Sultanyň bolsun. Maskalaňy aýap sakla. Oçoň otu sönmesin. Ey görgün oğlum, avraýyňa şek etmedin. Çağalaňym, perzentleňim gülýaly bolsun. Şu dünýäde olara şam çyrag bol. Şunun bek bellegin oğlum. Hiç hili dağı duvara, gepe gurruňa da kulaga saýmagyn. Ýoksam gep gurruň diýilen zat başyň özüň aýlaýandyr oğlum. Şunu ýadyňdan çykarma. Agam. Gelinejemden habar yok mu? Bir ay mundan odal owasyna barypdyr. Atasynyň öýüne. Şondan başga hiç hil habar yok. Belki şu gün geler diýdim. Sen toýuň üçin geler öýtdim. Belki şonu men bagşlap öňkü-öňkülük bolar öýtdim. Yeni bile ýaşar öýtdim. Tama ettim yönü, bolmajağını bilýän, gelmejegini bilýän. Onsoň men Neyse. ýani ýok. Men adarmy tormaz, sen ömrüňdäki iň bagtly günleri al. Gejemiň aýdynlaryna da kulak as. Has dogrusu hiç haçan unutma. Hyýaly eşlik et. Ýan ýollaşyň gadyryny bil. Ýoksa soň gaty ökünmeli bolarsyň. Allah. Hadi. Bar, sen işiň bilen bol. Maňa seretme. Bar.
Hocayın, şeyle mi? İştileyen zatlar doğru mu? Gelin. Yere bu ne molluğu? Her gün iyiden edişim ýaly geyinip kärhana var yani. Kärhana varımda işten çıkarılanlığımı aýtdylar. Maňa olan ýalňyşlyk goýberenligini aýtmagyna garaşan. Ýalňyşlyk goýberen ok janap şahyň. Öwes puluňyz tölenir. Kıyın ýagdaýa düşmez ýaly gerekli zatlar ederiz. Ýöne bu edýäniňiz haýynlyk bolýar. Onsoňam siz ýaly adamdan beýle zada garaşmanym. Men şu kärhana ömrümi bagş etdim. İşten çıkarar ýaly men näme kemçilimi gördüňiz? Kakam günäkär däl. Men şeýle bolmany isledim. Näme üçin? Näme üçin meni howyaňyz? Siziň insabyňyz ýokmy? Siz 200'li hereket edeniňizde ansawyň barmydy? 200'li hereket etdim, menmi? Çok günlüğe sebep bolacak ädimleri teklif etdiňiz. Şertnamalarda ziyan çekilecek maddeler koydurduğunuz. Bizi şahamçalarımın üstüne kuşurdunuz. Yedir şoň ýaly olaryň bizim üstümide. Ýalňyşýaňyz. Maksadym Niyetin gowy bolsady, saýyň çology kärhananyň paýdary ýetjek bolmadyň. Şahin ağa, siz bilen uzak möhletden bile işlemä mümkinçiligimiz ýok. Onsoňam siz bilen işleşjek ýolumyz gaty gysga bolar. Häzir bolsa haýyş edýän gidin. meni işten çıkaranyňyza pişman edersiniz. Siz maňa mätäç. Biziň şer bilen yalan ýaşryk bilen işimiz ýok. Size mätäç däl. Haýyş edýän. Hocayın näme olur? Indi näme olur? Indi näme işler? Hyýal bilen ömür durmuş gurur. Şo çağa dogulur. Betwagtlyk bolur. Şoňa bir perwa garajakmy? Bewat boljak dämi? Bir zady ýok etmek üçin içimde häzirki ýaly hujum bolmany. Hiç kim meni saklap bilmez. Ähli güýjüm bilen görüşjek. Ýigrenç dogam eder. Army gidirmen. Şol çağa asla dogulmaz. Hiç haçan. Hiç haçan. Sen görneýili owatyn gyýdym, etil perler ýaly. Sen toýda gelin bolanyň görmek. Onu da ömür korjuna var ýanyň görmek. Ýatsam tursam kellämide gelmezdi. Şoň üçin gynanyň ok gerek. Yok, men begen ýan gyýdym. Sen bagtyň görüp men hasam beter gowanýan. Ejejan. Seni gowy görýän gyýdym. Ömür boyu bagtly durmuşda ýaşamaň isleýän. Şoň üçin näme etmelen bolsa men taýyn. Sen ýüzüň güldürip dursa bolýar. Şu zatlar teň aýdýanyňa ananam ok ejejan. Nädip düýünden başga adam öwrüldüm. Şol ýowuz nazarly, doň ýürek ykbaltyna gitdi. Ýerine mehirli, söýgüden dolu bir eje geldi. Indi maňa bakyşyňdan, ojaklaýşyňdan, sesiň äheňinden meni söýýäniňi duýýan. Edil hakyky eneler ýaly. Şunça ýyllar sen şu söýgüden mahrum boldun. Senem özümem meni bagşla gyýdym. Men can gyýdym. Owadan perim seni gowy görýänimi hiç haçan unutmagyn. Menem seni gowy görýän eje. Gaty gowy görýän. Käşke şu toýu özgürem görüp bilsedi. Käşke olam ýanymyzda bolup bilsedi. Käşke. Ýöne belkim görür. Kim görmezdi ýa. Peri? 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 Bu nämen goşy? Nire barýan? Edýäniň näme sen? Atlyny natyň etýäňiz näme? Näme günlere düşdüňiz? Şu gün küne çeni düşman taýyp beren başgalaňyz bilen toý edýäňiz, garyndaşlyk atjaňyz. Näme gelip eteleriňiz bilen ýokmy näme? Peri, bu zatlar gepleşdiler. Bular geçmişde galdy. Maňa geçmişde bolanlar geçmişde galy diýme. Men üçin hiç zat ütkän ok. Öýkü kinem şol öňkülüňden galy. Siz ýaly boljak däl. Olaň elinde oýnatky boljak däl. Yer onu näme etjek?
Mertebemi, namusumu gorap saklajak. Men boyun aljak däl. Siz yeňileniňizi boyun alyberin. Ýöne men beýtjek däl. Men bilýän ýolumdan ýörejek. Beý geljek. Güýç menne bolar. Hiç kimin guly bolman. Besme kızım. Şo gahyrgada hiç kime yaxşılık getirmedi. Sana güç veren şo yollar batkalık. Gitme. Şo tayda batık kalarsın. Başkalarını yıkmak bilen, fitne bilen, ağırlığı bilen beyi gelip bolmadı. Şeriften hayır bolmadı. Özgüm gördün. Gorkmaň. Bu doloňyz bilen araňyzy bozaman. Men nütretli işim gutordy. Şoň ýaly bir topar oýnatgy bar. Onu soňam ýeketäk ýol o däl. Kızım perim. Gül halyňa tiken bolma. Men bilen beýle gepleşmeje. Özgürüň düşen bet bagçylygynyň soň saňa näme boldy? Näme üçin beýle üýtgedin? Sen bolşuňdan utanýan. Sen gowuluň üçin aýdýa. Näme üçin diňe ýamanlykdan haýyr gözleýän? Maňa sen maslahatyň gerek däl. Ýöne men saňa mätäçlik çekýän. Toyumda ýanymda bolmaňy isleýän. Näme üçin? He? Yine sen nähili mülayim, nähili oğudan gyýdyn görüp içim ýansyn diýäňmi? Senden irdim. Sen kölegen bolmakdan ýatadym. Her kimiň sen söýmeginden irdim. Peri. Şöýden gidip barýakan begen ýandadym näme bilýänmi? Senden diýýän. Mundan beýle sen ýüzüň görmejegim bilýän. Sana karşı diňe ýigrenç duýýan. Başga hiç zat däl. Düşündiňmi? Ýigrenç. Peri. Peri kızım. Gitme Peri. Gitme Gitjek. kızım. Gitjek. Men sizi ýaly gedaý boljak däl. Görersiňiz. Size peri tynadyň kimdigini görkezjek. Näme dip biljegim görersiňiz. Siz korjanyň apysyna gul bolan wagtyňy men hojaýyn bolar. Görersiňiz. Peri. Yer şu mu? Şunu görüp etşek zadyň şolmy? Oturup içsek mi? Başka näme edip bilerin? Uy, bir bileli gal. Ondan akşam hyýalyň goşuryna dakyp gaýt. Ömeriň döşüne de nişana dak. Söýýän gyýdyň başga birine bar ya. Şäri görjek dämi? Böwet boljak dämi? Mundan artık näme deyin? Hyýal bilen köp gepleşdim. Gowuluk bilen düşündürdüm bolmady. Zorluk bilenim yetmedi. Başka ne edip şehre göreyim? Elbette başarmarsın. Ömür korjan hyýal üçin janyny orta koydy. Sen koyup bilmedin. Ömür elinden adaglygyny alıp öýüne ýan ýollaş edenini sen sesiňem çykarmadın. Ömer sen üstünden gülüp ýörke, sen şu taýda oturup ädimem ädip bilmersin. Sebäbi sen Ömer däl, şeýle dälmi, ha? Hyýala bolan söýgüň şomy? Onu şoň ýaly gowşak söýýäňmi? Men hyýaly janymdan ey görýän çoň üçin ölernem. Yeri öldürecek dämi? Hadi. Bol. Hyýal näme söýýäniňi, şoň üçin näme edip biljegiň görkez. Saňanansyn. Oň üçin ölmek gerek gel. Ýöne şonu ýok eden wagtyň hyýal bilen araňyzdaky bewedem ýykylar. Hyýaly hakykatdanam isleýän bolsaň, şondan başga ýol ýok, ýok. Beni bağışla. Gatı iri yaşda şu dünýeden gaýtmaňa men sebäp boldum. Haýyş edýän günämi geç. Sana hiç mehir vermedim. Söýgüýümü görkezmedim. Seni söýmedim. Gadyryňy bilmedim. Keşke geçmişe dolanıp bolýan bolsady. Kemçiliklerimi düzeltip bilsedim. Sana habar getireyinlik geldim.
Gıynan tağam ilki yaramaz habar. Peri öyden gitti. Onu saklap bilmedim. Yüzünnäki olumsuzluğu bilýäňe. Edilmeň 25 ýyl odalky görnüşüm. Nevisli, buýsonçly, gahar gadaply. Haypym gelýär. Ola men ýaly göz ýetirer. Jepa çekip durmuşa düşünür. Ondan bir gün gelir. Anan yan dolanır. Gelir. Ýöne gowzatlaram bolýa. Bugün hyýal durmuşa çykýa. Söýýänne gowşýa. Görseň şeýle bir bagtly. Menem şoň üçin begenýän. Iň bolmanda biri başgalarymdan bir adam bagtyny gowşdy. Barbar şoňa iň münasip adamym hyýal ahry. Şu çaka çelini onu özümden uzakda saklarım için katı ökünýän. Şoň gözelligini, söýgüsini kazanyp ýaşap bilmärm için puşman edýän. Ýöne Ýöne geçen wagty gaýtar bolmaýanyny bilýän. Wagt bolsady, ilk senden başlardım. Menden razı bolarsyň diýdim. Belki häzir şu taýda bolmaz. Ýöne erte bir gün kıyamatda duşamyza menden razı bolmaňy soraýan. Özgür. Sen nereden emişliyin? Hastahanata ne wagt çyktın? Ýaňjy. Onsoň öýe gitmämkäm, kakamy ziyaret edip geçeýin diýdim. Hyýal seni göräse kuş bolup uçarmy diýen. Toýa barmarsyň diýip gaty gynanny. Çıkarsyň öýdüp tamat etmenni. Menem gen galdym. Uyamyň toýundan galýan diýip hüngürdeýärdim. Lukman bolýa şu gün gidiver diýdi. Ýöne kän wagt ýitirmän öýe gideli. Uyamy gelin libasynda göresim gelýär. Uyni men onunun bir yerik bark geçmeli oğlum. Sen gidiver menem baryan. Akşama karışmaly. Biz irak baraly. Birden mihmanlaryň arasynda ir geljegi bardyr. Şuň biraz ýadar, ýöne kemçilik bolmasyn. Sağalyň arasynda bolaly. Beýle ýatawlyga janym gurban bolsun Jenap Hamdi, prezidentlerimiz öýlişikli bolýar. Ýatawlyg alat edemok. Yeri, höwürtkeden ýene bir guş uçurýar, Kadriye hanym. Uçsunlar Hamdi. Hudaý olar asmanyň çür töpesine çykartyn, bidem teredip gonaly. Maral toýa gelýärmi? Habaryň barmy? Çakylga aýberdim. Nüfreti bildirmän jaň edibem gördüm öli. Niyeti yok ýaly. Jenap Hamdi, Iqbal hanım geldi. Siz bilen gepleşek bolýar. Hoş geldiňiz Iqbal hanym. Hoş gördük. Hoş gördük. Hoş gördük. Geçin. Hyýal gyýdymyza gudaçylyga baramyzdan soň bize görüşmek nesip etmedi. Aýyp görmäň. Ýagdaýlar neçe Iqbal hanym? Ýagşym gady we umyt edýän. Hudaýa şükür. Bir çyzyk ustahanasyna işe durdum. Şoň üçin menem bir ogruny tapyp görmäge gelip bilmedim. Gutlu bolsun.
Barbyr mundan belekkan görüşürüz. Men gideyin. Gelmegimin sebebi men geçmişte bolanlar eden etmişlemi ötünç soracak bolýan. Men eýäm unutdum, Iqbal hanym. Gepini edenine degen ok. Biz dawany atuda ýagdaýda çözdük. Sözümü soňlamaga ruhsat edin. Az göwnüňde degen nälerin. Töhmet attım. Baýlygmy, mülkmi ýygyň almak üçin topuldum. Sizi kyn ýagdaýa düşürmek üçin her zat etdim. Her hile gurdum. Gaharym, öýkem gözüm köretdi. Inni gaty ökünýän. İçimdäki yara gününden ulolýa. Etmişlemi ýatladygymça hapy bolýan. Gamawata oturma Iqbal hanym. Gaty göremiz ok. Gaharlanlyk ýöne öýkelemedik. Siz bağışladyňyz. Hudaý bağışlasyn diýip her gün ýalbarýan. Ýöne men özüm bağışlamagym mümkin näl. Cezasyny çekmän. Etmişlemiň öwedini olman özüm bağışlajak däl. Menden razy boluň. Sizden razy Iqbal hanym, sizden razy. Onsoňam siziň hem bizde galan hakyňyz bardyr. Sol takyk teredini kim ölçäp bilipdir? Eger galan bolsa, menem hakym siz üçin halal bolsun. Alan Iqbal hanym. Men sizden iň soň kaýşym bar. Aýdy beriň, diňleýän. Gyzym hyýal sizden anýan. Özüm göz gulak bolaryn. Mundan meýle hyýal meniň gyzymdyr. Onu gözüňizin görüjidei aýap saklaň. Men ýüzüni güldürip bilmedim. Sizde bir bagtly bolsun. Arkaýyn boluň, bahar näýli bolsa hyýalam men üçin şol. Alad etmem. Hatta öz ogluma da başyny egdirmen. Özgür, jigim. Hastaxanadan ýatyp gaýtdyň. Saňa ýene 3 gün ýatmaly edilermi? Yekece uyamın toyun saptırıp bilmene. Gaçaň ok gerek? Gaçamok. Öýleri ýer göýermekçi bollar. Men ömrümde sen ýal owadan gelin görmändim. Yermeňjigim kim? Onçonço bolaýmary. Arif usta. Näme boldy? Näme üçin aglaýar? Men begençden ýaňa aglaýan, şükür edip aglaýan. Şu günlere ýetip bilmen öýdüp gat gorkdum. Betniyede adamlar ýene bir wewet goýar öýdüp gorkdum. Inim tanrıya. Ýöne Hudaýa şükür. Bir var ýol bermedi. Onun oýlaryny tersine öwürtdi, özlerinden kowdy. Bolýa. Menem gujaklaýyn. Men muňa ýol bermen. Birikmegime ýol bermen. Birikmegime ýol bermen. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz. Sag bolun. Sağ bolun, sağ bolun. Sag bolun. Hoş geldiňiz. Sağ bolun, sağ bolun. Tuveleme, tuveleme. Hoş geldiňiz, hoş geldiňiz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oturun, oturun. Taçaga geçiverin. Uyam. Ayağına batmak ýatyn çykarma. Bolýa. Batmak gerek däl. Barbyr ol meň başymyň täji. Tuveleme, tuveleme. Şunu desene.
Garaşın. Häzir toy sowadyňyzy gowşarjak. Ömürüň iki gaşynyň ortasyna gelmejek. Berekella, berekella. Berekella. Tügeleme. Kardeşim. Zaninim. Vay Huday. Geç kıydım, geç otur. Balalarım. Maral. Meral. Maral. Gel. Geldin mi? Meral. Maral. Yani seni göremde Maral gaty gynanýan. Yuş. Ödün aklacak bolmaly Süret. Men hiç saat dinläsim gelen ok. Aytjak zatlaryny eşitesim gelen ok. Sebäbi inni men diňe ýüregiň sesini eşitesim gelýär Nusret. Şu ses maňa näme diýe bilýärmi Nusret? Sen tüýs ýürekden söýýänim aýdýa. Ölýänsem söýmekden ýüze urmajagym aýdýa. Yer. Beni çok Men diýsen beğendirdin Maral. Geleni gowy boldy. şimdi tamam. Inni tüs yerine düştü Serhat. Vay, Hıyal. vay. Hudaya şükür, geldi. Maralım geldi. Hudaya şükür. Daýdam. Şükür ediyen. Balam, geldin mi kıydım? Salam. Salam. Hoş geldin kızım. Gel kıydım şu yerde dur gel. Daýjan. Gel balam gel şu yere. Şo mikrofon bersene. Ruhsat berseňiz nikadan öň iki agyz söz aýtjak. Ýalňyzlyk Hudaýa mahsusdur. Peýgamberimiziň nesihatyna ýerip adamzat durmuşda özüne bir taý gözleýär. Edil suwsuz, howasyz, iýmesiz ýaşap bolmoýş ýaly ýalňyzam ýaşap bolanok. Adam ýalňyz galsa, edil suwsuz, howasyz galan gülýaly solar gider. Ene nikah şo ýalňyzlygyň dermanydyr. Ýaşaýyşyň çeşmesidir. Şoň kömegi bilen neslimiz dowam edýär. Bizden perden dörnýär. Şoň kömegi bilen giden günälerden halas bolýar. Günäden saplanýar. Şu iki ýaş çatynja da şu mukaddes agzy bir ojoň bosogasyna durlar. Hudaý şu maşgalaň üstünden nazaryny aýyrmasyn. Hudaý ýollaryny aq etsin, ırsgalyp bol, bagtyny açyk etsin. Amin. Nikah hakdaky arzaňyz nazara alınıp, durmuş gurmagyňyzda päsgelçiligiň ýokdugy anyklandy. Inni şol isleňizi ýene bir gezek mehmanlaryň hemem şaýatlaryň öňüne beýan ediň. Ilki şaýatlarymyzy tanışdyraly. Arif tok söz.
Başlarsın. Adını da aydın. Hava! Satılmış. Vay, ey Huday. Sizi tanayan ejeňiziň ady, Akbal, kakaňyzyň ady, Ekrem, sizi tanayan ejeňiziň ady, Kadriye, kakaňyzyň ady, Hamdi, siz Hamdi ogly Ömer, hiç ýer zorluk görmän öz razylygyňyz bilen Ekrem gyzy hyýal bilen durmuş gurmagy razymy? Sizden soraýan. Hava! Kutlu yaz. Kutlu yaz. Siz Ekrem gyzy hyýal, hiç ýer zorluk görmän öz razylygyňyz bilen Hamdi ogly Ömer bilen durmuş gurmagy razymy? Vay, Şar yarlı. neymiş yapıyorsun? Derhal gel verik, gel verik. Kan geç. Mine şol. Ne oldu? Polisiýa. Beni koyverin. Sen mal kıygırma tutsak edilin. Ne hemşi tutsak ediyorsunuz? Ben hiç de dedim o ahli. Özgür Tınal'ın yaralanmağına sebep bolanın üçün biz bilen gidersin. Yarın. Ne hemşi tutsak ediyorsunuz? Yalan bu tökmet. Hiç de tuğut edip bilmerseniz. Tuğutnamanız yok, koyverin beni. İkbal Hanım. Bir taraf gere karşılık görkezme taygan. Hemme adı bilýärler. Polisiýa hemme adı gurrun berdim. Hain, deyyus, 200'li. Bar gün elmeğini simattı. Asıl günahkar özü. Ol beni ulandı. Menem bilýärler. Hemme adı boyun aldım. Ömer'i öldürjek bolanymy, öýlerine ogry berip bakarsyň janyna kat edilmem bilýärler. Hyýaly günahkar etip görkedenmem bilýärler. Sen melgun, meni tuzağa düşürdün gerek. Men düşüremek. Sen bärik öz aýagyň bilen geldiňe. Polisiýa bärikdiňe men tutsak etmek üçin gelipdi. Adam näme etdi özüne diýe taýgyn. Senim düşünürsiň. Kasapsız at yoktur. Görürsün, öllüyün. Sen beni öllüyün. Yöre. İkbal Hanım. İkbal Hanım. Gepleşişimiz ýaly. Toyuň soňuna çenli garaşarsyňyz gerek. He? Arkayım olun. Sag bolun. Teşekkür ederim. Köp sağ olun. Bağıtlı olun. Bagtly bol oglum, gutly bolsun. Ece, Oğlum. Bagtly bol balam. Bagtly bol gyzym. Ece, nire dedim, nire ýetirim ollum, he? Tutaýdadym gyzym. Ýanynda. Bu şatlykly gün hiç satyň bozulmagyna ýol bermen. Öz toýuňda lezzet algyzym. Men mehriban uyam. Balam. Ben etmişlemden soňam maňa heni dem ece diýäniň üçin, ýüregiň şo derejede arasda pek bolan üçin menden razy bol gyzym. Onu heme diýdiň Ece. Göýe gaty uzak bir ýere barýan ýaly. Razy bol. Ýöne özgür düşürseňiz gaty gowurdy. Elbette. Oğlum, gaty terasap bolgun. Hoşlaşmağa enni ettin öýdän Ece. Men näme üçin uzaklaýam? Arif usta, sen gaýdan okmy? Men azajyk işim bar. Sen gidiber. Bolýa. Sag bolun, sag bolun. Hadi Özgür. Hani ödür? Yer. Nasıl oldu? Ayağın näl boldy? Öňkü senden ha gowagym.
etmeli boldum. Eden yamanlıklarımın cezasını bir näçe etselap wucdanymda çekmeli boldum. Ýöne kanunun öňünde de jogap bermeli. Belki çeken Rabbim günälemiň öwedini olur. Özgür taňa tapşyrýan Arifutda. Oňa göreçilik et. Senem, şu janyň Hudaý tarapyndan amanat berilendigini unutma. Şoň üçin oňa seret. Onsoňam hiç açan özüňi ýalňyz duýmagyň. Tutsaqhana 4 diýwardan ibarat bolsa-da, Hudaý saňa janyňdanam edýär. Dağı duvara ýadyňdan çykaraýmagyn. Ey Hudaý! Sen edýäniň näme? Ayna näme üçin döwdüň? Sen janyňdan eripdiň öýdän. Därik gel. Därik gel. Därik gelýän. Ey kaçma dur. Därik gel, kaçma. Sen elime bir düşürdin. Kaçma. Därik gelýän. Därik gel. Gel, därik gel. Gel sen tutarın. Kaçma diyen. Dur sen tutarın. Kaçma. Därik gellidim. Ahir tutularsın. Sen nerede? Sen nerede körpe? Ece men açıktım. Haýşy diýen bir zat ýeli, bir zat beräý. Ejin size kurban olsun. Ýöne ýok da gyzym ýok. Nädeýin, näme işläýin ýok ahyrin. Jigiň üçin süýdüm ýok. Bizi goru. Samet! Samet! Ey Hudaý, bu çağa nire gitdik ha? Oğlum sen nerede boldun ha? Karakolluk etmedin gerek. Ana ayt. Samet karakolluk etmez. Hakafy. Ha. Ine sen tuttum. Innemir karakolluk edip gör. Eýgilikmi Rıfat? Eýilik bolar marifyty. Siziň şu körpäňiz bar, men dukanymyň aýnasyny kületdi. Wah, Doğru aýdam Samet. Ayıp görmeýän, birinji gerek şeýle bolýar. Öň edýän zat däldir. Men derrew öwüni dolaýyn. Barbyr men puluny dukanyň öňüne oýup gaýdypdym. Men ony sowal golamdan topladym. Geçip barýakam dukanyna goýdum. Seret özüm günäsini boyun alýar. Oğlum näme üçin beýle iş etdiň? Ol oýunjak däl ahry. Mejbur boldum kaka. Rıfat ağaň Şükran aýdan görmek gerekdi. Şükran daýda kim? Hiç kim. Dukançağam bilen aramızdaky zat. Şükran neme garip düşen bir dulaýal. 3 saat çağısı vardı görnüşsem emdirip beren bäbegi. Bergesini özmet diýip oňa nesizat bermedim. Çörek süýt bermedim. Men düşündüm. Samet men aýnam dälle kalbymdaky buzy daş döwmek üçin jan edipdir. Döwenem gowy bolupdyr. Meni şol görüniň öýüne kedipdir. Sen kim?
Nähil çağıdyňa Ajak. Biziň hem seni göresimiz geldi gyýdym. Bolýa, bolýa. Bolýa gyýdym. Ýöne gaty teresap bolgun. Derlän soň şemal çalaýmasyn. Hawa. Bolýa. Huda ýaryň bolsun gyýdym. Hudaýa şükür. Hudaýa şükür. Bu gudrata teresene şonça ýyllap aýok üstüne galyp bilmenden ılgap çykýar. Hawa. Yüregim gıyım bolýar bir bilsediň. Büyükligiden o ahirин. Okuny gutorup gelir. Şeýle ýokary okuwa synagdan geçipdir. Ebermälimi? Sagaman okap gelewersin. Ýoksa mon alat eder. Hudaýa şükür, çağlarymyzyň hemmesem gowy. Şükür. Köp görmäýärsin. Aldaycan. Eliň dert görmesin gyýdym. Baharym sana salam aýdy. Ýagdaý nähil ka gowmuka? Hawa, ýaxşy eken. Diňetedi gaty göresim gelýär diýe. Özgürden habar barmy gyýdym? Yerden hepleşdim daýdy. Olam günni sana otur. Harby şahadatnamasyna garaşýar. Hawa, gullugaň satdal, onsoňam özgür gününe gorda gulluk edýär. Ola hatam kyn. Hudaý öz penasyna saklasyn. Amin. Amin. Ata! Bay, öýmüniň göz guwanjy gelipdir. Siz açmy çağalar. Yok Ece. Arif usangy deydik. Only men aklyma zat diýmän süýjesin goý. Hüýjiler köpelt kaka. Nesip bolsa bizinki 3 aýa galman gujoňa dolar. Nusret? Näme boldy? Gelsin, olam gelsin. Bir süýji fabrigini açdyk, westat. Keşke yüreği şeýle doň bolmasady. Keşke ýagşylygy göz ýetirsedi ýöne. Dileget. Şoň üçin edip biljek ýekece dogry hereketim şo bolar. Gözüň aýdyn. Sağ ol. Berfi, gyýdym. Ece! Men jygan gyýdym. Ýeke tek balam. Gyýdym meniň. Gözüň aýdyn Nurten. Sağ bol. Seni göresim geldi Ece. Inni men bärde gyýdym. Ýanynda seret, görýäňmi? 6 aý gatdy tiz geçendir. Şeýle dämi? Ýör gideli. Ejeň dagam bizde. Ýör gyýdym. Uyam. Menden razy bolawery. Senden razy. Sizinkiler geljek gelýär. Gelmezmi ke diýen. Ziýany ýok. Zahaldar sag bolsun. Oňarýalar. Özleriniň betbahtlygy üçin jyrjyrşýan gara ýürekli ene kime gerek? Şonça ödek iziňden görmäge de gelipdiler ha. Olar bir görmeli eken. Ýagdaýlaryny bir bilmeli eken. Yüzlerini seretip bilmezdim Nurten. Birden bir zat diýip göwnüme tekseler, seretip bilmezdim. Çydamazdım. Bar sen öýüňe git. Sen kim bolarsyň? Adym Samet. Men sen aktaňmamy? Vay Samet. Gel berik. Gözüň aýdyn daýda. Sağ bol oglum. Sağ bol. Adam perişte däl. Elbetde ýalňyşar. Ýöne nefsiniň uğruna gidip toprağa garylmasyn. Sana şükür. Ey Hudaý, şu süýnagdan bize görkezek rehimdarlygyň üçin sana müňdegir şükür edýän. Bu iş bu taýda gutoranok. Gutarmadan. Her bir zerräňizde ýamanlyk ýokdurar. Beýniňiziň her bir öýjügünde men bolan. Men